Aşgabatyň käbir ýaşaýjylary döwleti degişli azyk dukanlaryna ilata satylýan unyň hilinden şikayet edýärler. Bular barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Goňşym döwlet dukanynyň 50 kilogramlyk gapdy bir halta un satyn aldy. Haltany açanlaryny onuň içindäki un heňläpdir. Ýyslanypdyr hemde kesek ýaly lokgolaşypdyr, kibirdeýär. Ýygyna gitdiler. Ýöne dukanyň işgärleri uny ýygyna kabul etmändir diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Türkmenistanyň döwleti degişli dukanlaryna un onuň hususy sowdadaky bahasy bilen deňeşdirenine arzan bahadan satylýar. Onuň 50 kilogramlyk haltasynyň döwlet tarapyndan kesgitlenen ýeňillikli bahasy 50 manatlygyna saklanyp galýar. Habarçy Aşgabatda raýatlaryň özlerine degişli ýeňillikli un paýyndan daşgary goşmaça un satyn almagy isleg bildirseler, onu ulalaşyp döwlet dukanynyň gaýraky gapysyndan bir halta uny 120 manada satyn alyp bolýan onu aýdýar. Ol yerli ýaşaýjylaryň unyň hilinden şikayet edýändigini belleýär. Vitrinada duran ak un, ýöne satyn alan ununy öýe getirip haltany açdan içinden çal hem ýyslanan un çykýar diýip habarçy sözüne goşýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanyndan heňlän we ýyslanan un satyn alan raýat onu ýygyna tawsyryp bilmän, owada ýaşaýan dogun garyndaşlaryny mali hökmüne iýermekçi bolýar. Habarçy ençe Aşgabatlynyň soňky döwürlerde şeýle ýagdaýlara ýygy-ýygydan duş gelýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň döwlet dukanlaryna satylýan unyň hili barada ýurdun sowda resmiýetlerinden kommentariýa almak synaşy 30-njy iýulda başa barmady.